Selam dostlar, taze videomuza hoş geldiniz. Dünya Türkmenleri videomuzun ikinci bölümü. Bu bölümde benim ikinci mihmanım Eldar, Bukhara'dan, Özbekistan Bukhara'dan Eldar Bekmuradoğlu. Hoş geldin Eldar. Hoş gördük abi. Özüňi bir adyrak tanıştyr. Men adım Eldar, familiýam Bekmuradow. Özüm Özbekistanyň Bukhara şehrinde doğuldum. Yaşım 20 şu wagt. Näçe? 23. Hı. Hoş gördük. Indi men şular aýdaýyn, dowam etmezden köp adam ýazypdyr kommentariýalarda zatda maňa nädip saňa sen bilen ýazyşyp bolýar ýa-da nädip baglanyp bolýar diýip. Maňa aşakda ýazylypdyr Instagram, men adresim, Facebook, kontakt hemmesi ýazylypdyr. Şo taýdan maňa ýazyp bilersiňiz. Ýa başga da mail poçtada ýazylypdyr. Şo taýdan hem ýazyň maňa. Awganistandan, Eýrandan, nirden bolsa türkmenler indiki bölümler üçin. Şonu aýdaýyn, ýatdan çykmazdan o. O Eldar, haýsy taýpadan, haýsy tireden? Men türkmenleriň Ersary taýpasyndan, tiresinden. Aha. Onda sen kem seniň şiweňde öňkü videodaky en öňkä ýakyn. Ýakyn o, ýon gepleýärmiz o. Bu videoda da diňe öz şiweňde gepler. Arkaň. Bolýar. Indi şo taýdaky sen ýaşaýan ýeriňde Bukharada başga ne haýsy türkmenler bar, haýsy tireden, haýsy taýpadan kimler bar? Biri-birimiz bilen ara gatnaşyk näýeli? Owa bizde Ersellerden daşary başga türkmenler de bar. Ular şu Lebapdan gelen köpüsü. Misal Sakar diýär. Şu türkmenler. Soň ahyryny gidedin, geledir diýip geplen türkmenler de bar. Çowdurlar mı? Çowdurlar da bar owa. Owa bizde daşyozda boldum sazda çowdurlar bar. Şolar. Men ýaşaýan obanyň özünde bir 4 sany tire bolsa gerek. Her kimiň gepleýişiniň şo tapawudy bar. Farky bar ortasynda. Şonuň ýaly. Ýene bir gyşlak bar. Aýdyr. Ýene bir goňşy obamyz bar. Ol ýerde diňe erserler ýaşaýar orada. Gelýär, gitýär diýip gepleşýär olar. Näçe san diýdim? 4 mü? Sen bileniň? 4 sany bolmaly o. 4 sany tapawut 4 sany bolmaly taýp. Sen atlaryny bilmeýärmi? Tireleriň taýpalary. Ersardan Eski türkmen diýär. Olar bilmedim nähili aýdylýar. Endi bizlere şonu bizde oňan tapawut misal aýyrmaýarda bir-birini türkmenler. Bizim türkmenler. Hemmesi türkmenmi, sen türkmenmi? Dirdik geplese de türkmen o başgasy da şonu. Endi Özbekistanda ýaşaýan üçin menimçe. Özbekistanda ýaşaýan. Şoň ýaly bolmaly, dogrusu, iň ýaxşy şo. Bir-birine aýran ok, birantasam aýran ýok ejes. Indi şo taýda Özbekistanda, Bukharada nälik ýa türkmenler üçin kyn maksatmy ýaşamak? Bize hiç doglamdan bari geplen. Çetlemeýlerdämi? Ýok, çetlemeýler. Misal çetlemeýärler. Misal men aklym alamdan bari obamyzda özbekler de bar, türkmenler de bar. Hiç çetlerler ýok bir-birlerini. Misal özbekler bar, hatda türkmen dilinde gepleşýär olar. Bizler bilen türkmençe gepleşip bilýän özbekler de bizde gatken biziň owulymyzda. Agzy bir biziň owada adamlar. Iň gowuşy şoň ýaly bolmaly özü. Bir. Men adımdan sağ olsun aýtşolar. Aýdar, hökman. Näçerek türkmen ýaşaýar siziň owada ýa-da Bukharada? Şo taýlarda. Şol owada diýip eşitdim bir 2 ýyl öň 10.000 sany türkmen bar eken. Biziň goňşy oba bir 3 sany obada 10.000 sany türkmen bar eken. Endi Özbekistan boýunça 250.000 diýip eşitdim. 250.000.
Yine hata boluplar çünkü köpüsünün pasportuna özbek yazarlar. Öýünde türkmençe gepleşýärler. Sonda da pasportuna özbek diýip Ha. yazarlar. Ýanglışlyk gidende. Şonuň üçin dogry sanyny bilmeýärler. Näçe san bolan. Özbek pasportda Türkmen millet yazılýarmy? Dawa menki de yazlan. Türkmen diýip özbekçe ýazylýar. Ha. Türkmen. O sizde yine täze pasport çykda daşar ýurdu üçin. O taýda millet yazılmıyor dämi? Onda yazılmaya. Onda yazılmaya yani. Ne? O zagram pasport. Yo onda yazılmaya. Diňe Özbekistanly diýip yazylýar. Ha, doğru. O bizde de şoň ýaly. İki Hı. pasport var. Biri daşar ýurt üçin, biri işte içeri Türkmenistan içi üçin. Onda millet yazılýar Tamam. bizde de. Şu misal üçin käbir ýerlerde türkmen ady üýtgäp aýdylýar. Misal üçin Stavropolda Turkmeni diýip aýdylýar. Turkoman diýip aýdylýar. Irakda, Siriýada. Sizde şoň ýaly üýtgeşik aýdylýan at barmy türkmen üçin? Ya türkmenmi diňiz? Misal bizlerde Türkmen diýen ayat Türkmen diýip aýdylýar türkmenleriň arasynda özbekler Türkmen diýär. Soň Türkmen men diýseň köpüsi sen Türkmi diýip gyzykýardy. Türk men aýtdym. Men Türk däl, Türkmen diýän. Çünki Türkmen diýen wagtda Türk men diýen manada düşünýärdi olar şo üçin Yok. Türkmen diýip aýdylýar özbekçede. Aslında şoň ýaly şo. Yine yanlış düşünmezler. Biz hemmemiz Türk. Men hem şonu düşündirjek bolup hereket yani emiş. Şu Türkmen yani Türkmen. Men Türk demek. Türkiye'de. Men Türk. Diňe Türkiye'dekiler değil. Hemmemiz. Hemmemiz Türkiye hemmemiz. Şu Türkiye'de ben Türküm değil ya. Şonam Türküm koşulması o Farsça koşulma. Şonu aýdyp geçeýin. Misal için ben Türk diýmeli. İzne koşulmaly değil aslında. Türk ben. Bizde Türkmen. Türkmen diýilýär. Bularda misal için men okuwçy diýilýär bizde. Men okuwçy. Türkçede ben öğrenciyim. İm koşulýar. Şo öğrenciyim, im koşulma bolmaly değil aslında. Şo artykça şu. Artık o Türkiye yani Türk dillerinin kanunu bolan öňde bolan şoň ýaly bir koşulma eşitmedim görmedim. Özbekçede men okuwçymän. Men bolup bilýär. Men okuwçyman bolar. Ya men okuwçy. Kazakçada mın, bın, pın koşulýar. Olam menden gelýär. Sibiriyada bin koşulýar, bın koşulýar. Olam menden gelýär. Ýöne im, koşulmalary o Farsçadan geçen. Bolup der Indi zat hakda aýdyp berseň Türkmen däpde surlary saklandymy näle, toylar bu bilýärmi? Bilýän Türkmen däpde surlary bizde köpem saklanyp galman. Köpüsi özbekçe edip toy etýärler. Misal toyda bolan eýin eşik şo geyimlerinde köpüsini özbek geyimlerini giyiyorlar toydan soň misal. Toyda şu hazırki zamana mas giyiliyor, şu toydan son giyilen giyimler. Çünkü bunun sebebi şu ara gatnaşyk kesilen şondan diýip bolan. Çünkü SSR Sovet döwründe şu zatlar bolan eken. Mamam enemin enesi o şonun ýaly giyip ýörelerini görürsün. Şu ýalyk başga zatlar giyim, don, türkmenlerinki köpdi. Häzir sizdäki türkmen gyzlar uzun türkmen köýnek giymeýärmi? Ýeke tüke giymese onuň ýaly zatlar az galan. Düşündim. Zat onda don zat olaram bizde garrylar giyýär, ýaşlar giymeýärdi. Başka toylarda aydımlar zatlar. Aydımlar zatlar indi Buhara bolan üçin hökman tajikçe aydym aýdylýar. Başynda tajikçe, özbekçe. Türkmençede aýtdyran bar misal aýdan bar, türkmençe aýtmadyklaram bar misal türkmençe aýdym. Indi aýdymça bagly, aýdymçy türkmen bolsa aýdyp biler.
özbeklere kıyın türkmençe aýdym aýtmak. O şonda da men gowum mysal üçin sen türkmençe gepläp oturýarsyň. Hem öňkü videoda aýdyşym ýaly. Iki ýakyn dil özbekçe türkmençe bir-birine Aba, garşyp gitmegi aňsat. aba. Owa şoň üçin gen görmelden o zatlary. Misal bizleriň şiwede şonuň täsirini görünen şu günde. Owa. Buharanyňkyda misal gelýän, gitýän diýip görülen babalar. Bizde gelemen, gidemen diýen sözler hem bar. Misal arasynda goşup işletýörüz. Gelemen, gidemen diýen söz hem bar. Çünkü men goşumjasy özbekçede bolan üçin. Owa. Çünkü mektepde bizler diňe özbekçe okuduk. Hemme zat özbekçe informasiýa öýde. Diňe öýde, fakat öýde türkmençe gepleşilen soň Agızdan öğrendim. Agız, diňe agız. Owa, Misal doğru. yazılarında soňy gyzyk öğrendim açıp edebi türkmençe misal arp zatlaryny. Tölemem. Sizde okuw ýok. Öğrenmediňizden agızdan öğrendim. Bizde okuwda da biziň okuwda da öğrense de başga ýerde hemme ýerde türkmençe bar. Şonda da başga dilde gepläp ýörenler bar. Oňa näme diýjek? Ha bilýän. Onu anladım. Şoň üçin men başga ýerdäki türkmenlere töveleme diýen hemişe. O öz dilini gorap saklap gelýär. 100 ýyl bolupdyr. 100 ýyl bolupdyr göçüp gelenimize Türkmenistandan. Şu yitirmediği üçin men töveleme diýen berekella diýen hemişe. Sen zat sorajaktym. Peltek gepleýänler barmy garrylarda? Garlarda bar, ýaşlarda galman. Ýaşyr. Eşidenem ýok diýjim. Şu köplenç soranlarymda şoň ýaly diýerler. Enverem şoň ýaly diýdi, garrylarda bar diýdi. Sızı diýip. Garlarda bar meniň babamyň inisi bar. O adam şoň ýaly gepleýär misal. Babam şoň ýaly gepleýär. Owa. Bizde de lewapda ersarlar peltek gepli. Sızı diýip. Ha. Ýöne özbeklere mysal üçin lewapda özbeklerim bar. Özbeklere ýakyn ýerde ýa şolar bilen bile ýaşaýanlarda käbirinde bar kanda ýok sızı diýip gepli. Daşoğuzam şoň ýaly. Daşoğuzda diňe türkmenleriň ýaşaýan ýerlerinde peltek geplenýär. Sızı diýip. Özbek bilen garşyk ýerde ýaşaýanlar sızı diýip gepli. Özbekçäniň aýdylyşy täsir eden de o. Başka ýerde ahalda marda peltek hem ýerinde, Balkanda da hem ýerinde peltek. Ha, eşitdim onu zat. Owa. Aýdym zatlarda, kino zatlarda da şonuň ýaly gelýär o peltek ses bar. Owa. Indi sana zatlaram sorajak, ýöne öňkü videodaky ýaly Enwere soran zatlarym bilen meňzeşdir sizde de mysal üçin Ece kaka näme diýilýär diýsem. Ece kaka o. Ece kaka %90 ýakyndyr. misal o videoda eşitdim ava dedilermi ava. Owa. Onun ýaly sözi eşitmedim. Misal bizde bar köpüňçe işledilen aga, soň akka diýenler de bar, akka. Akka diýip kim aýdylýar? Indi agany akka diýenem bar, aga diýenem bar misal. Owa bizde de bar hoň ýaly. Aýdylyşyndyk her kim nähil aýtsa onu, ýani emme bir hil aýtmaýar. Aýtmaýar emme. Zat ýaldan mysal üçin bizde akka diýip goňşyň bolsun, başga bir tanış ýat birine de tanış bolsa, ey plan akka diýip aýdylýar, dogrudan? Aýdylar, biziň hemsämiz bar, şu ýaş getdi, baba men akka diýen şoňa misal. Baba Murat ady. Baba akka diýär emme şoňa baba. Sizde de kaka ata. Ata ene. Ece ene. Ata ene. Ene. İce diýen de bar. Ece dal ice diýen de bar. İce. İce diýär de o. Dal ice. Ataň atasyna näme diýilýär? Atam atasyna baba diýil. Baba. Ataň enesine? Atam enesine mama. Mama. Ece ene tarapda şu bir söz berme mama. Bir ikisi de o, bir hili ikisi. Aýdylyşy. Muň soranymyň sebäbi zatda başgaça Türkmenistanda her ýerde her hili tekelerde Ece kaka, kakasynyň kakasy ata, kakasynyň ejesi ene, ejesiniň kakasy
baba, Aha. ejesinin ejesi ene. Mama. En. Mama. Mama. Awo. Bizde de onun ýaly diýerler bar. Ene diýe mamasına, misal men mama diýen wagtym ene diýe mamasına, şo ata tarap mamasına ene diýenler de bar. Daşyňyzda we Balkanda kaka sözü yok. Öňem aýtdym däde var. Sizde däde barmy? Bar bizde däde. Däde diýip aýdylýar. Kaka bizde de yok. Kaka diýen sözü şo Türkmenistanda eşitdim, şo zat film kino zatlarda eşitdim kaka diýen. Awa kaka da bizde köplen zada aýdylýar. Ya baş Türkçede amca var ha. Amca. Dädesiniň erkek doganlary bilme plan kaka, plan aga. Şonda aýdylýar. Bizde aga diýilýär diňe o, bizde aga diýilýär. Özbekçe emaki diye bizde aga. Endi zat özüňden uly, kiçi erkek we gyz doganlaryna näme diýilýär? Masal özümün doganım agam bolsa aga diýip çagyrlýar. Kiçi bolsa ýaşy inim. Aha. İnim. Gyz bolsa uyam. Ýaşy uly bolsa apa diýär bizde. Apa. Kiçi bolsa uyan. Apa. Eke diýende bar, ekeler ýaşy ulylar. Eke diýip aýtýar, Ha. bizler apa diýip aýdylýar bizde. Aýdylýar o. Dogry. Bizde aýdylýar. Kiçi bolsa uyan diýdiň dämi? Uyam. Gyzlara uyam diýilýär. Uyam. Zat näme diýilýär? Geçen bayakly zada da soradym men Enwere. Çıkan sözü barmy diýip. Barmy sizde çıkan? Bizde çıkan sözünü eşidenim yok misal çıkan. Dogan oglan diýär bizde misal. Agamyň inisi zat bolsa dogan oglan dogan gyzy şonuň ýaly diýip aýdylýar misal. Aga uyam diýilýär şolara da özüň doganyň aýdylan ýa. Enwere näme diýdi? Böyle diýdi. Böyle barmy? İki ayal doganyň çağalaryna. Öyle. Yok onun ýaly zat eşidenim yok. Ýaşullar bilmese. Özbekçeden geçti diýdi. Özbekçede barmy şo? Böyle. Bilmedim. Sen bilmeli. Böyle diýen zat bizde köp eşidenim yok. Bizde başga hil aýdylýar şonuň üçin. Bolup biler men eşitmänmi. Zat sözler barmy? Giyew, yezne. Damat, güýew bar. Damat barmy? Sen bulan yezne bar o. Damat diýilýär o damat. Köreken barmy? Köreken. Ol köreken yok. Damat bilen güýew bar. Ha. Damat Tajikçeden geçipdir. Damat domot diýýärler. Damat. Köpünçe güýew diýilýär bizde. Güýew. Türkiye'de de damat. Damat o. Damat. Türkmenistan'da zat diýilýär. Giyew, köreken, yezne diýen ýerler var. Yezne ol misal meniň daýzamyň äri yeznen bolup biler. Owa. Bizde onu yezne diýýär. Şu giyew, köreken bilen yezne arasında tapawut bar. Şonu köp adam bilmeýär. O bizde var topawut. Güýew başga adam, yezne başga adam. Owa başga o. Ýöne bir adam aýdylar, ýöne näde düşündirsen başgaça da. iki garaşdan aýdylýar da o. Daýzamyň atasy güýew diýýär. Owa. Bizler yezne diýýoruz o. Giyew diýip hemme aýdyp, hemme damat giyew diýip hemme aýdyp bilýär. Ha, giyew kim şo oglan mysal üçin. O şonuň ýaly. Yezne diýip hemme aýdyp bilmeýär. Yok, yezne diýip berkmek bilmeýär. Daýy-daýza sözleri bardyr olar. Bar, daim daýzam diýip aýdylýar, daýz. Balkanda uly gyz doganda täte diýenler bar eken. Şonu barmy şoň ýaly bir zat sizde? Täte. Täte eşiden yok. Biwi barmy? Biwi? Biwi var. Biwi diýen eşiden men. Köp işledilmeýär, sonda da işledilmiyor. Şonda da bar. Biwi diýen şey. Biwi. Tajikler köp ulanýar onu. İşlediyor. Täjikçe mi ha? Täjikçeden geçdim ha. Bibi diýmek mama diýmek aslında. Bibi diýýär ular mamasy. Bibi. Bizden onları geçtim ha, onlardan bize geçtim. Bilmedim men onu bilip bolmaýar, garaşyp giden emes. Eğer bilen olsa yazın aşağı. Bibi söz nire geçti, kimden aldı. Hem Balkanda zat ecesine näne diýilýär, näne eşitdiňmi şo?
Men de ýaşlygymda näne diýordum, soň ene diýip bildim. Soň näne diýen söz bar bizde, näne. Hiç tara gaýdylýar bizde näne. Näne gowy sözü. Türkiýede O, nine, o, Türkiýede nine bar. Nine aha. bular zaday diýe. Enesine sizde ya enesinin enesine de sizin O, nenemi o. nine Tanımam. o. Yani Nenem, English aýsam grandmother. O, grandmother o. O. Bizde näler tajikler işletiyor o sözü. Inesine, nanam diýip Hmm. aýdýar köpüsi. Nanam. Ya daha sözde ene diýili. Bizde de nane diýende ene diýen köp, nane diýene garandy. Yine gelinece yenge, keleke diýen sözler barmy? Haýsy? Gelinece diýende dedim ýok. Gelinece. Yenge diye şu Yenge. ağasının yenge emmesi yenge. Keleke diýip bir ýene bir söz bar. Şo barmy? Leke yok eşitmem. Gelin. Gelin diýip ýaşullar yaşı kiçiler yenge diye. Şu keleke diýip eşitdim men bizde Türkmenistanda. O zatdan gelip biler. Kelin eke ikisi birleşip gelen bolmaly diýip bilmedim. Boluşy mümkin. Eke diýeni bar. O Eke diýeni bar bizde. O eke diýeni bizde de bar. Eke. Ulu ýaşy uly aýallar aýdylýar bizde. O men ýaşuly daýzama eke diýordum ozo. Owa. Zaten soracak. Misal üçin edebi resmi dilde Türkmençede entek diýip aýdylýanlar bar. Şo söz aýdylýar. Daha sözde häli diýilýär. Sizde haýsy diýilýär şoň? Bizde entegen bar, halan bar. Ha. İkisinden işletiyoruz ikisini. Bar bizde de ýöne köplen häli diýilýär. Misal üçin Yani. ýöne häliniň başga manysy var bizde tekelerde zatda. Häli diýmek olarda öň diýmek, öňrek diýmek. Şo manysy bar. Şo manysy barmy sizde? Misal bizde bu nädila hali edenim yok diyen söz var misal. Hali edenim yok. Bizde de şo. Hali diye yok. Yok hali ozal diye manany bildirme. Ýişşo orsçada şonu bildirýär. Türkçede daha yapmadım. Daha yapmadım. Hal etmedim diye. Bizde de hal etmedim. Misal üçin Eldar geldi mi diýse, öýe geldi mi? Yo hali gelmedi. Hali bizde de köp işlediliyor o. Owa. Entekde var. Aydananda bazı ýaşullarym entek. Hani dur holukma hani entek diýip aýtýorlar orada. Olam bar. Many. Ýöne misal üçin men başda tekeleri bilen mardam mı bir bilen gepleşen wagtym. Misal üçin düşünmän galypdym şoňa. Misal üçin men oňa zat sorapdym, sen nahar ýedingmi diýipdim. Nahar ýejekmi diýip soradym, burada sorapdym. Yok, men häli ýedim diýdi. O. Häli ýedim diýmek bizde hem şo sözlem manysyndan oýlanyp otursam bir many çykaryp bilmedim da. Hali ýemedim diýip bolar leken hali ýedim bunu. Hali ýemedim. O häli ýedim diýip öňrek ýedim diýjek boldy maňa. Ýok. Bizde häli başga zat. O hali başga manada bilýär. Owa, bizde häli öňrek ýedim diýsem, bizde öňrek ýedim, ýaňy ýedim. Ýa-da Ýaňy ýedim diýip o. Ýaňy ýedim. Ýaňy hem ýerde bardy, ýöne hälini şo wagtda eşden wagtym şo manyda men hayran galypdym. Şoň üçin soradym. Ýok, bizde ýok onu. Sizdäki daş uzun kamen diýen eken. Owa. Soň ütgemek diýilýärmi, özgörmek diýilýärmi? Özgörmek diýe. Ütgemek sözüni yok, ütgemek sözüni birinji gezek şo kino zatlarda eşitdim. Ütgemek sonra aktaryp görüp tapdym bizde işledilmiyor o söz. Ütgemek. Ütgeşik. Yok, başgaça diýilýär, ýa bolmasa özgören. Özgören. Ütgetmek, özgertmek. Ütgemek köp Türkmenistanda hem ýerde aýdylýar. Ütgemek. Soň gowy ýaxşy oňat. Haýsylar aýdylýar?
Ýagşy bilen oňat. Gowy söz ýok bizde. Umuman yok. Umma hiç kim düşünmüyor onu aýtsaňyz. Gowy Ha. diýseniz düşünmeýär. Türkmenistan bilen alakasy bolmasa adamyň düşünmüyor gowy nämeligini. Ýagşy köp işledilýär, ýagşy. Oňatmy? Indi adam soranda oňatmy diýär, bir zat soranda ýagşymy diýip sorarlar. Doğru doğru. Gowy özü türki dilleriň içinde gowy diýip aýdyan türkmenden başga yok. Menem eşitmedim onu. Özbeklerde de ýagşy bagalarında da. İki aýdylar görnüşi var. Bir ýerde Mongol dilinden geçen diýe, bir ýerde Arapçadaky qawy sözünden gelen, yani güýçli diýmek. Kuwat sözü var, şoň kökü qawy şo sözden gelen diýip aýdylan. Soň men onu oýlanyp otursam, näme üçin Arapçadan şo söz geçen bolsa, näme üçin diňe türkmenler aýdýar şonu? Başga hiç kimde yok. Misal galan arap sözler başga dillerde de bar o. Ama bara bizde başka özökçede de Kazak, Kırgız, Türkçe, Köp Azerbaycan. o. Misal için kuvvat söz hemmesinde var. Kuwat diýilýär o. Her hil aýdylýar. Kuvvet diye bir kuvvet diye. O. Yönü näme üçin gowy sözü Arapçadan geçen bolsa, diňe bizde var. Onu hiç kim bilmiyor. Hiç kim bilmiyor onu. Türkmen dilçi Yusuf Azmon'un kitabında Eýranly dilçi Yusuf Azmon şonun söz kökümüz öz kökümüz diýip kitaby var. Şonu hap görüm. Yaman gowy kitap. Şonda gowy sözü Mongol dilinden diýip dur. Bilmedim. Belki şoň ýaldyr. Mongollarda da şoňa meňzeş bir zat bar eken. Indi wagtynda Mongollar gelene biz taraplara Mogollar. Ýöne şonda da bilmedim. Yaman meşhur bolupdyr da şo söz bizde. Türkmenistanda meşhur o söz. Her sözüňde gowy bu. Şoň ýaly eşit. Ýagşy köp aýdylmaýar, gowy köp aýdylýar. Ýagşyny eşitdim misal ady köp işledildi. Ýagşy Murat. Ýagşy diýip ady. Öz ady. Adymy siz geldi. Ýagşy Murat diýip aýdylýar köpünçe misal. Ýagşy şonu atda işledilýär. Men ad familiýam ikisinde de ýagşy bar. Ýagşy Murat, Ýagşyýew men pasportda. Bu. Ýagşy Murat, ýagşy. Şo men atamyň atda. Şoň üçin. Oňat bar aýdylýar köp. Ýöne iň meşhur gowy. Bilmedim, biziň agzymyza ýapyşyp galypdyr şu. Türkmenistanda öwren garalar aýtmany bu.